Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow daşary ýurt banklary hemde halkara maliýe idaralary bilen hyzmatdaşlykda ýurdun ykdysady ulgamynda maýa goýum hyzmatlaryny ösdürmegi ileri tutulýan wezipeleriň hatarynda kesýitledi. Prezidentiň eden bu çykyşy Türkiýedäki bankomatlaryň Türkmenbank kartlaryny ýuwdýandygy, ýagny olaryň eýetine gaýtarylmaýandygy baradaky habarlaryň peýda bolan şeýlede ýurdun bankomatlarynda nagd pul ýetmezçiliginiň we olaryň öňünde uly nowatlaryň dowam edýän mahalyna gabat geldi. 10 sentýabrda döwlet başlygyny Merkezi Bankyň başlygy Merdan Anydurdyýewiň hemde Döwlet Daşary Ykdysady iş bankynyň başlygy Rahimberdi Jepbarowyň gatnaşmagynda bank ulgamyny ösdürmek boýunça iş maslahatyny geçirdi. Maslahatda beýleki meseleler bilen bir hatarda Türkmenistany 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdürmegiň maksatnamasyny maliýeleşdirmegiň meseleleri, sanly ykdysadyýeta geçmek baradaky maksatnama ara alınıp maslahatlaşyldy. Berdimuhammedow daşary ýurt banklary hemde halkara maliýe idaralary bilen hyzmatdaşlykda eýemdäp bolan gatnaşyklary giňeltmegiň hemde täze gatnaşyklary ýoly goýmagyň wajypdygyny bellidi. Nagd pul dolanşygyny azaltmak we döwrebap tehnologiýalar bilen birlikde tölew kartlaryna dayanýan nagd däl hasaplaşyklaryň gurallaryny ornaşdyrmak häzir geljegi uly uwurlaryň hatarynda durýar. Şunuň bilen baglykda şeýle gurallary peýdalanmak bilen amala aşyrylýan maliýe amallaryny kadalaşdyrjy düzgünleri döwrebaplaşdyrmagy jogapkärli çemileşmek zerurdur diýip Türkmen Döwlet Habarlar Agentligi Türkmen lideriniň sözlerini titirledi. Ýygnaň barşynda Döwlet Daşary Ykdysady iş bankynyň başlygy Jepbarow bu ulgamda öňde barjy tejribäni öwrenmek maksady bilen awraýly halkara maliýe guramalary bilen netijeli hyzmatdaşlygy puwtalandyrmak boýunça durmuşa geçirilýän çäreler barada hasabat berdi diýilip resmi medeniýetiň habarynda aýdylsa-da onuň jekmejekleri aýdyňlaşdyrylmady. Berdimuhammedowyň bank ulgamyny ösdürmek boýunça geçiren iş maslahaty Türkiýedäki bankomatlaryň Türkmenbank kartlaryny ýygyna gaýtaryp bermeýändigi barada maglumatlaryň peýda bolan mahalyna gabat geldi. Türkiýanyň Istanbul şäherinde bankomatlar Türkmenistanyň banklaryndan berilen kartlary ýuwdýar. Käbir türk banklarynyň şahamçalary Türkmenistanlaryň Türkiýedäki bankomatlar tarapyndan ýuwdylan kartlaryny ýygyna gaýtaryp bermeýärler diýip efirde özüni mergen diýip tanışdyran türkmen studenti aýtdy. Azatlyk radiosuna Türkiýedäki türkmen studentleriniň başdan geçirýän bu ýagdaýlarynyň türkmen häkimetleriniň halkara maliýe guramalary bilen netijeli hyzmatdaşlygy puwtalandyrmak boýunça durmuşa geçirilýändigi aýdylýan çäreler bilen baglanşyklydygyny ýa-da däldigini anyklamak häzirlikçe başartmady.